Gorp aýtdan aýdymlaňmaş, haýsy başyň aýdymlaryny gorp aýtdan. Eldarın kini. Öllaryň kene olsaň, Biram sokudum kini. söhbetden kenemi. Doğru. Söhbetden bir aýdymlaryny gorp berýän. Şondan maňa aýtyp bermäň bolanok. Daytıran tek yazmasın. Bolarmy? Sen de mi ya ait mende? Hey, bu sevginin açarı. Görüşürüz canım günde. Gel tanışlık açalı. Vallahi yani men sorajağım o däldi. Başga aýdymmy sorajak men. Nama? Gitseň de dip aýdym bar. Bilýärmi sana? Hey, onu bilýärmi? Bilýärmi sana bilýärmi? Vay bo. O eldan ka? Haýsy, şomy. Mene söhbetden aýdanlaşdym. Serhat? Aha. Neme Serhat? Ana aýdana biraz. Serhat gitsen de tergelip sen beni al.